Bugün size täze velosipedimi tanıtacak vatandaşlar. Aha yürüýte. Şular ýalak trampolinler üçin döredilen veligi satyn aldım. Veligimin bu tarafı vatandaşlar öňkümden tapawutlykda. Bu hemme trampolinlere, depelere çıkıp bilýär vatandaşlar. Öňkü veligim trampolinlere çıkmak aňada dursun. Birinji trampolinle, birinji depe çıkıp, depe töwerege çıkıverende ejizläp bägir başlady. Onu sattım. Ol halkyň haky bar, sattım vatandaşlar. Halkyň haky bar diýär biri. Halkymyzyň haky bar. Bu. Mene şo sattım bolun şu velikden sen plança bergilip jaň etmese kaýyl. Ardana sattım, nädeýin bahaň şol olam bu näme-de bolsa birazjyk bahasy var. Vatandaşlar bahaň şo bolsa men